Akşamınız hayırlı, iyileşler. Oňat Musafar ağa, hoş geldiniz. Salam, Ýeňiş. Iýleşler salam. Buyur, Ýeňiş, bugün ben seň myhmanyň. Ha, Top senne. bolýar. Musafar ağa, bugün asyryň ogurlugy diýäris. Hem olar hakynda aýdyp geçeris, bir iyileşlerimiz ýygnanýança. Soňra bunuň nerden başlalyň ne bizde? Ýa-ki kollektiw bir görnüşinde palta ekgälerde ýurtda. Palta ekilýär, ýa-ki adamlary meşgul etmek üçin, onuň daşyndan ýene-de meşgul etmek üçin bir giden oteller gurýarlar, aeroportlar gurýarlar, çölüň ortasynda köl gurýarlar, ýa-ki şeýle sonra çykýar şu zatlaryň ählije edilýän zatlar halkyň peýdasy üçinmi, halkyň gowy ýaşamasy üçinmi ýogsa-da başga bir ýerleriniň bir nemesi, planymy bar ortalykda diýlen ýaly sonra çykýardy. Sebäbini palta ekilýär biziň ähli ýerlerimizde diýen ýaly. Ýa-ki kollektiw görnüşinde diýär şol öňkü neme bu ors zamanyndan bärdäki ýöredilip gelýän bir ýagdaýda şular ýaly ähli işgärler, okuwçylar, taýyplar bir ýerde bir ýaşaýjy bar bolsa ýa-ki palta meýdançasyna alyp gidilýär we ilki neme iň ýokardaky biziň ekýän hasylymyza agaltyny dik goýýarlar bunuň amadyna. Palta ýöne bu bize peýdalymy ýa-da bunuň ýerine başga zatlar ekilse halk üçin nemeli bähwitli peýdaly boljak diýilen soraglar çykýardy. Ýa-ki halk şu wagt iýjek çöregini tapyp bilmän o ýurtdan o ýurda aýkmanda bir şekilde neme gezip görse bütün halk. Ýöne biziň hem bir ummasy yerimiz bar, ýa-ki verimli toprak diýerler türkler. Indi paltanyň ýerine başga zatlarym ekip bolýarda, ýa-ki bir giden ýerimizi meşgul etmän hemen bir giden adamlary, ýa-ki okuwçylary, çagalary bir meşgul etmän onuň ýerine halka has bähwitli boljak ekinlerem ekip bolýar. Maňa ýakynda bir dostum şu nemesini uğratdy da özüniň ekrançylyk ýerini uğratdy. Türkiýedäki ýerinde awokado ekýän eken ýerinde. Indi bizde neştaýda neme diýen olsa üns berip görüň. Daglyk daşlygyň içerisinde hasyl alýarlar bular. Biziňki ýaly yumşak neme topragym däli. Özüm şu awokado diýilýär-de şu. Peýdaly bir neme. Miwesi var. Özüniň hemen bir sanat miwesini näçe aýdaly $1 nämedenmi paraşdygyny satýarlar-da. Hem avokadodan başga da ýa-ki ekýän zatlary bar eken bularyň limon, apelsin, mandarin, banan, ýene-de hoz, kän zat ekýän ekenler ýöne ekýän ýerleri ýa-ki dagyň içerisinden yer açyp sürüp şeýdip neme alýarlar-da özüm eken yerleri saparaga öz yerleri bularyň ýa-ki hasyllaryny özleri ekýärler, soňra açyk bazarda yerleýärler. Ýa-ki hökümedem garşynyp işlerine bularyň ýa-da planan beren oklar bulara hiç zat demediler ok. Ýa-ki sen näme ekýän bolsaň ekýän alýan çünki öz ýerim.
Emma bizde nähili sapara, bizde hiç bir adamyň öz ýeri ýok birinjiden. Buňa garamazdanam palta ekdirýärler. Ýöne biz näme üçin özümize ýanky halka peýda getirip biljek paltadan has müň etse peýdaly bolup biljek zatlar bar. Meselem üzüm ekilse bizde, üzümden gaty kän zatlar öndürip bolýar. Şonu näme üçin ekmeýärler? Ýani üzümüň hatda iň soňunda çyýgyna çenli ýakyp näme edip bolýar da. Ondan bal edip bolýar, toşok et, şerap et, başga kompot et, ýene islenlik zadyň ýani öden bir baýlyk ol biz üçin. Aňary başy. Kim halk baýajak. Ýöne onuň ýerini ne? Yerlerimizi hem de halkymyzy meşgul edip şeýdip ýanky agaltyn ýygýas diýen ýaly nemeler propagandasy bilen alyp barýarlarda bunu. Ýöne ýene de bir neme çykýarsa para halkam sorag berenok buňa biz näme üçin ýyllar boýy paýta ekipýärys yerimizde diýip sorag berenoklar ýa-da men näme üçin yerim ýok, men näme üçin öz ýerimi paýtadan has peýdaly zat ekemok ýa-da öz eken zadymy özüm näme üçin satyp bilemok açyk bazarda. Ya bizde näme üçin açyk bazar ýok, mümkinçilikler ýok diýen ýa bir giden soraglar ortaga çykmaly. Ony ýöne halkda da hiç şeýle bir neme ýok. Bu nämeden gaýnaklanýar sapara? Ýani ýa halkymyzyň ýeriniň ýoklugy üçinmi? Ýöne ýeri ýok diýsegem hiç kim sana yeri zat edip bermeýär. Al sana yer diýip berme de hiç kim ýani sen özüň talap etersin, islersin, alarsın. Bizde şeýdi. Ya üzüm diýdiň, yer diýdiň, men şol ýani 92-nji, 93-nji ýyllara gidýärden ýa-ni aklym, huşum, men size biraz ýa bolup geçen tarih gurrun bereýin. Habar edip dinläp bildiňiz. Şoň üçin kreatlaryňyzda oturujyňyzda arkaýyn gaýşaryň, çaýyňyzy ýanyňyza alyň. Men biraz erte gaýdyp bereň size. Ýöne bu hakykat. 1992 bolmaly. 93 bolup biler, bolun ýöne 92 mükänniýär. Ýani men stolumda primoy swýaz diýip bir ýani swýaz bolýardy, telefon, bir ilginç jangly diýip göni, ýani upbol jaýdan gelýän telefon, primoy telefon diýilýär. Şo jyňardady. Galdyrdım baňyrtynda Baba Kuliýew, ýani Sowet ministriň ornatlarlarından zampret hocalygyny kuryerde diýen neme salamlaş bärik gelip gitdi diýanma ýanam ne hojalyk ministri bilýänler ýa-ni İngiliz bilen padboýskum şo köçäňati ýa gogulym şo çatyrykda ol diýimiz bir ýöne köçäni geçsen barýan da bardım çağırlan ýerik kabinetine girdim. Kabinet uly udynly 10 metr dagwadyr. İçi adamdan hrindikin o adamlary akal tamar tamar akyl tamar ýaşam margardy tamar bir bilmedim 20-30 var. Girdim onu Baba Kuliýew bärik gelip onu ýak näme başyna ýak tribuna ýalakda şotaýk otur diýdi. Oturdum onu şular adamlar diýdi, arda edip geldiler diýdi. Sen diýdi şulaň meselesini çözmeli diýdi. Menem
Boğurt dedim. Onu en meseledir bilem o. Onun şey deydi olun yankı adamlar kıykılı edip başladılar. O, senin ön bir yaşıl var ödüm. Setem demesik ya. Mıgleves çözüp bilmedi. 3-4 safar geldi. Sen ödün. Kosagara prom başkan gelin çözüp bilmedi. Bu cağa oğlun bu mesele ne edip çözsün? O baştan tohum edecek olayan mı deyip yakın üstüne hücum ettiler bunlar. Benim gen tan olup dinle oturuyorum ben. Hemen gelmediğini bilem yok. Demedim. Çözer dedi. Çözer. O. Çok iyine düşün dedi. O. Apar dedi, şular dedi, ekip dedi, şunun meselelerini çöz dedi, sen çözersin dedi. Oluyor. Demeli oldu. O yana deme mıglevesin kimdiğine maydayın. O da yani Kosagara Prom'un başı. O Kosagara Prom 85 yıl kuruldu da. O şu birinci Kosagara Prom'un başı Mıgleves Yuri Klementovich dediler. Ön sıkan o hocurukları da kurtikirtardı. Başlık ettiler de. Tanışmanız için aydiyanlar. Non at bardım ben yani yaşlıları hem becet yörün dedim. Yörün yaşlıları yaş kişiler o ne düşün şöyle çödüm o onun rotayda karar verersiniz deyip alıp gittim. Yani bab okuyup halat ettim. O non yollu baryancak kurrum veriyorlar. Biz deydi avtobüsü deydi. Futbol sahaya geldik deydi. Sıkav arttırdılar da. Avtobüs bilen. Onun Rotay'dan yani futbol sahaya Nihat'ın yanına var yani olmalı. Rotay'dan Baba Kulübü'nün yanına verdiler. O Baba Kulübü men çağırıp bana daktı da bu adamları. Bu ertekin katı bir iyiydi var. O onun için ben bunu gurrun veren gurrun verip gören adam da olun yönetici için tarihtir. O adam faktır. O adamların içinde değil vardır. O bilyen vardır. O çağların aydanı vardır. Nemedetin vardır. O da var. Bunlar başka vardır. 20-30 kilometre Gavur tarafında Sovyet Azerbaycan bir protokol var. İyiymiş. Üdümçülük, bağçılık. Almanlar var, üzümleri var. Böyle ki bağlar var. O çok yemeyen savkod verdim. Şu savkodun adamları o şikayet bilen varttırlar da. O şikayetin yemediğini kabinete varan da onun gurrun ver başlarlar. Onun gurrun vereydi de o kabinete sallım kabinette yer yok. Onun şu kabinetlerden oturuş nemedim. O emmecetin oturttuk. Onun arzularını dinleyip başladım. Ne hem ardınız var olsa aydın dinleyin. Başardım. Çözeyim. Yani benden uluyor adamlar başarmandır. Benim başaracağım ne umana. Onu memnundan aydayım. Yani onu da ben ardını dinleyin deyip onun ardılarını dinledim. Onun her türlü kağıtları ayttılar. O içinde. Benim yatmayanım var, yatmayanım var. Men o tabkodu huvuliyen, onun tarihini aytıp verelim. Nereden bileyenim? Onu dinledim. Ben bırdat gürleşeli birleşler dedim. İçinizde dedim. Men tanımayan ortalar. Yani men familyamı, kakamı, doğum arkadaşlarımı tanıyanım. İçinizde kendi bileyen dedim. Ben görüp oturuyorum. Onu kimdiğimi şolardan öğrenirsiniz.
Öyle ben bir şertim var dedim, kendi lokal şertimim yok dedim. O dava cencel bağ orta men yok dedim. Yönü düşünüp yeme meseleniz olsa çözmeye çalışayım. Çözüm çözüplerin deyip umudum var dedim. Yönü şu dava kıyıkılıp bolun sağladı dedim. Olmayan devriyandan giden dedim. Nirek deniz, nire vardı diyenim orada ortaya gidin. Ben dava cencel var yerinde. O hiç iş edem yok, edetmem gelen yok. Sizden gözünü görürsünüz. Yönü dedim, düşünüp bilen ortak. Biz dedim, o şu 5. gün önümüzdeki 2 gün vaktimiz var. Ben dedim, şu Kozagra Pro'mun size değişli, ya değişli bolayacak ne ile spitalitler bağ olsa dedim. 1 maşin mi, 10 maşin mi, 20 maşin olup dedim. Saat 5'te sizin tavgodunuzda bariyat. Şu tayda da bu da atlanızı yerini söylüyor. Neyme derdiniz var olsa çözüp verin. Yok çözülmedi o murdu çözür. Boliyat deyip gittiler uğrattık. Onun arasında men tanıyan biri geldi. Oturdu. Kallı nemeden. Köpçülükten. Urrun verdi. Neme dedi. Dedim berde dedi bir neme var dedi. Onun savhoz kayndı o değil o. Yanak sonra yanak neme. Her yerden gelen grupa nemeler var dedi. Son içinde dedi biri var dedi. Öyle dedi, bilmedim dedi, şu ahalın her kalan, yani şu tuğrukluğun adam, sana ben diye dedi, nirelerini bilem o, kolun ediyorsun dedi, onu Apkom'da 2. sekreter, ya da o hocalık arada bir sekreter bolun biri var dedi. Yok, Spartan bolun bir neyme mi dedi. Şunu başlık edecek oluyorlar dedi. Yol başlarım onu eden okulur dedi. Şu başlık bolyansa dedi, bunlar dedi, çok yıkılı edecek dedi. Bunun derdi şu dedi. O tayda başka nemeti yok. Ödüm şol içinde adamları var, şolları neme dedi. Bunun başka dedi. O beylik tavkodları, yalık tavkod dedi. Bu küçükler diyor. Ay bolya dedik, bir de dedik, şolları yalık bir bakana gerek. Onun vardık. O yani 5. gün şolun nemetine adamları yüşürdük. O dertlerini, nemelerini dinledik. O şikayetler var ne? Bir de plan veriyorlar. O üzümüzü plançadan alıyorlar. Plançadan alan okulur. Tağadımda şeydik ketiyorlar. Nehmet ketiyorlar deyip yani öğrenimcinin bir topar problemler var da. Hayır, tuttuğum problemi ortada. Onu dinledik. Onun kim zatlarına ayıp verdiler. Suğumuz yok. O ne targo center ya medeni nemeleri var. Bu tavu ya şoma mengeş demeleri. Parava o tayda dedi deme yok. Şehirden uzak dedi. O esafi yolu çenden 4-5 kilometre piyada demetmeli. Avtobusumuz yok. Köçülümüz nesunlarla. O yine de almalamızı saklamalı yerimiz yok. Üzümü satıp bilemiz yok. Kaytıdan işlep bilemiz yok. O şoma mengeş giden meseleler. Onun dinledik. Yani bolya dedik. Hem ben emeğli dedim biz yazıvarlık. Adamlarım dinledi. Hem de neyme problemin neyme dedik. İndik bilye. Yine de yakışertimiz var dedim. Şu at dedim başlığınız kim oldu dedim çok alacak dedim. O kalan da atlarını çözüyet dedim. Onun nemesi yok. Bir hep de vakit verin planımızı projektimizi edelim. O size ne edip vereceklerimizin hem de zaten
Yeke dedim. Nemet berer dedim. Aydın zatlarınızdan dedim. Şikayetlerini hepsini çözüp verir. Yani çözülmez yok. Hiç tat yok. O bolya dep nemettik gittik. Onun ben Babı kulüp yanına vardım. Bir de o Stayda eksperimental o bana reform et demet götte. Al ette diyette. Tabii. O etler. Son neydim? Şu işi Staydan başlayacak. Bir de ruhsat mıdır? O dedi. Bolya dedi. Onu. Gerek kağıt, petek nemelerini bir yazar çıkarır. Onun şu taydan ne birinci obyekt, yani reform için en ilkinci obyekttir. Yani Sovet Azerbaycan nemedi. Şu tayda üzümlerini, üzüm kendine. Soğuklar ne? Gavursun. Mara karşın, kaka karşın geçen adamlar görüyendir. Duruşuna vur. Onun 5 kilometre üzümdü de. Yolun iki tarafı. O kendi üzüm Altay'da. O meyveciliğin kendi. O hudusi yiyeciliği geçirip başladık Altay. Yani onun bir közünme diyalak. Al başın çare diyemedik. Bunları ulu neme olup verdik. Yani önümleri taklar yalak kalacılık diye de. O 5-6 tane bir yani uğru diyen yani suçluluk değil ya da. Sonra böyle İtalyan olmalı. Onun suyunu çekip verdik, yolunu düzeltip verdik, targovu tenterini, magazinini, master koylarını, bu tavu oynamelerini hemmecesini teada oyala edip verdik. 4-5 ay içinde. Onlar bunlar yalaklardı ömrünü görün de atlarım derler. Ödem hiç kimin pul soranı. Bir mut edip veriyor. Mut. Şu tarafı var onun. Her hepte de şu tayda duşuyor. Edilen zatları check-up ediyor. Hemen gözden geçiriyor. Onun edilmedik zatları tevaplerini neyme kem neyme artık biz 6-7 aylar şu tayda her hepte de 10-15 spesyalist iş şu tayda yığına ediyoruz. Oğlum gelip ministerde diyelim. O şu tayını 4-5 ayın içinde 3 köşük bir hocalığı vurduk. Yani üzümleri kuzu içiliği gektar verdik. Kanunum yok, yani kanun gelir diye. Onu tayip ediyoruz biz. Yani yer içiliğinin bir ödünü demeder yalak kanunları olmalı. Bir kanun çıkarıp bilim de var. Teklif verip biliyor. Gerektiğini demediğini. Onun meseleler ödünden çıkıp başlattı. Ben hususi eğicilikte işlek görün adamlar. Biz üzümümüzü niye tatalım? Mehmet'in. Bunu çözülür. O akidinden zara dökün. Niye tatanız? Diyeyim gerekken. Kışmış edin. Şeyli tatın. Ortaya akıdıp tatın. Tübüre akıdıp tatın. Dedin ki ışıdakla kışmış edin. Ya da şerab eden zavodları ne verin. O datları özünüz etmeli. Adamlar gen gördüler. Neyle böyle. Onun yani bir tane adam tayinladık. Yürütür şu işler bilen neme. Yol kadar yadak. Kantundan bol bir bunları şeydi. O şu tayda ne şeydi? Birinci o hususi geçilen o hocalık. Onun
Yani bu toparda atları mut edip etmiyorsa beyleki komşu hocalıklar var. Olurum görüp bizde de reform etseniz de o hocalık başladılar bir de. Ne? Şey başladı. Yönü ben 94. yılda Ağustos ayının birlerine ya da iyulun 28-29'unda yurdu terk ettim de. O sondan sonra bir kil geçendir 96. yıl. O taraftan adam geldi. O taraftan ne tecelli oluyor. Kulakları bilen adam. Yani TC'nin hakimi Dışovat, Kakan Kulüp Zavod'un direktörü, ondan TC Kulüp Zavod'un direktörü, evet dövrünün sonunun uzun bökletті direktör olan adamım yok. Şol men Türkiye'de kam büyük mesele geldi. Sonra gurrun çıktı. Havaray'dayın. Şu üzümlüğümüz var dedi. O dedi. Son neydi guruttular dedi. Dem için üçünü yok. Üçünü kendi anırtında oluyor dedi. Kanallan yukarı su NATO tülen nemedliyete. Polonya. NATO sürü vermeden o Türkmenistan'a yok. Taşından almalılar. Taşından alma için ya rubl gerektir, pul geçmelidir. O pul getirmelidir. Ya da bir getirmelidir. Ya da borsa da üstüne pul dileyendir. NATO kan, en merde de bak, NATO bol. Hani sonra bahane edip nemedi, tu vermen neydi, uğrattılar deydi, şu at deydi, takrap getirdi. Bunu ne için vururum var ya? Bizim doğrumuzda bir yeri halka hakikaten verme, nemedi. Yer su reformasını büyüklüğü başladık da. Zaten partek bölür diyen ha. Yer özünükü derdi. Özünükü de. Tenki de olundu den o tayda ne mekende de tenki derdi. Bunu ne için ettiler? Devam ettirsen boluyor. Bu birinci, Floriyalak yüzden uğra kocalığı biz huzuda eçili geçirdik de. Öz açtık işlep başları yalak. Yerlerin eyeti ödleri olur yalak. Yani yerin eyeti bolman, önümün eyeti olup olunukta. Önümün eyeti olmanın ben kısadi ne vani sarhını aylak bilin. Bu da atlayan bizi bir ürün ağlı da atlara. O tenine bağda avokadek börün neme var adı. Burun vereyim de. Yer önlüküdür. Son çilek biliydi. Yer devletin kurdu avokadek kırmış otaydı. Ya da yani kârenlerinden avokadek kırmış. Yok. Hem için ağaç 3-4 yıldan sonra miyu veriyor. Dediler mi? Dağın üstünü kadıp çıktacı var neydi? Böyle katken çıktacı ettim diyor o adam. O yok. Yer önü kuolsa çıktacı. Ne dersin? Başka da ne dersin? İlki yer tenki olmalı. Yani mesela yukarı gitmenin birinci adımı. İlki yer tenki olmalı. Onun kalan hikayeler son geliyor. Yer tenki olman onu ektim, o peydalı, o da atlığın gururum yok da. Ödüm, yani sen dağlıkta avokadek diyen yerin var ya.
Bunlarla yer Türkmenistan'a getirek durgun bestensiniz getirek. Hawa. Şu taydan başlap te kuşka çenli edilsen yani avakadeken dağın yala yamaçlı yemeler var, yer var. 1000 kilometre oluyor. Ol biz karın yerine gödümlü de getirem yokta. Yani sozağa diyelim. 10 milyonlarca adamın o iş yeri oluyor da. Benim kalan çeşmedi. Şu dağda gerek olsa suğum var. Hawa. Şolar ýaly diýerler sapara suwlary aly bilselere ýeriň aşagyndan alýas diýerler. Eger olam hemme ýerine ýok diýärde ýöne şo ýokarda garlaryň ýagyşlardan erap akýan neme suw nemeleri bar eken bularyň. Şondan nasos gurnap wad edip alýan ekenlerdi. Deme dağlık yerde çiğan yetýär, yani dağlık yerlerde dümü o arpa buğday ekip bölülere benimkiler. Dümü de bitti. Karpuz adam bu yetişýär diýär olar. O dağın çiği ödüne yetýändir dağlık yerler demesi tebigat şeylere. Onun yeki o da derler. Bizne hem berimizde çöl o da biten ok diyen yalak bir deme anama ameliyatlar. Ne siz şu oğudan nefedip kâr eşdiýänsiniz. Ha? Oğudun tepe dine o türbüdün varat derler oğudun nepen biraz ilerisinde gayretinde yung Sovet dövründe Tatalidin kalkozu vardı. Bir gadirin adına bir da diýerler şu ýarmy çönök ýaşly adamdyr. Gahrman da adam etdiler onu. Şu taýda bilmedim 4-5 bin hektar yer çölün içi. Çöl tekiller üzüm öpdiler de. Üzüm için şeyle bir gowy yer o hiç nemesini deňär ýalaklarla beýleki tarp berlerden ogda. Onun gumun bir öz nemesi vardır. Yani men ömrümde kän 1000 hektar yer açtım da. Yani çöl nemet yatan. Urkoç çägen pırgap durun yerlerinden. Ona çendir. Şol ýalak yerlerim matta içinde. Yani şol urkoç çägeni ya düdlersin ya da demetini ayırarsın onu aşakta edil neme ýalak toprak var da. Rakuşnik diýil ýa nemede su puwum geçen ok da. Antap. Taş ýalak edil beton ýalak yer var. Şo taýny taşyny ýapyp suw öýen onun 10 santimetre geçýär. O şu 10 santimetre türýän agdarýan. Ýene bir tapar suw gorýan. Ýene de 10 santimetre şeydi. Onu yarım metre 60-70 santimetre çenli şeydi. Suw bilen emet yumşadyp. Dersler emet görýän görünýär. Ne taňa. Giden bir tarp yer. Näme bilen ýa. Ne çoğunlu dağçalar vardır şu wagtynda. Siz bilýän nälesin aşywatlar orandan. Şotaý ya. Biz şotaýny açdyk. Şotaý çöl targap yatan demedi. Şotaýda men bir 32 sotuk yerim var. Ben şotaýdaky gowşulumma bu yeri nämet bolýanlygyny öwretmek üçin o kän lekde geçdim de. Taş dogurun bizden öwrenip ondan soň durşuna tokoy bolandyr şu wagt. Men öýmem şu adam var bilýärler aporun punkty edipdirler. Şotaý. O yani demedik görmöllerdir çöl o çöl ati nemedir onun edil çoğunluğun nemesinde atık suyu Aşgabat'ın atık suyu vardır yani kanalizasyon akyan yeri
Son aňyr ýanyna bir 5-6 min hektar yer tekilledik. O şo taýyk ýörüýte suw ertdik. Ödem soň dam ýa kapyň araşyny bilen nemediler ýalak. Howuz gazdyk bir 2 kilometr nemeli neme bilen. Ýörüýte men bir amalary bar. 50 ýyl da durýan. Şo taýdan onuň nasosly dam sistemi boýunça nemeder ýalak. Yer taýlap ýördük. İşten ayrılan ama bunun öňýanlarym iş demedik bu. Şo taýdan şo işe gatnaşan adamlara 50 hektardan 25 hektardan yer paýlap berýärdik. Şo ýa Türkmenistan üçin bir eksperimental hemen bir görünlü öwrenilir ýalak bir poligon eksperimental bir neme edýärdik-de. Ýani şo jaga ýerden biz ähli Aşgabatdy göwünim bilen rahat üçün et bolýardy. Şo taýy planymyz bir 39 min hektar yer açylmaly-da. Bir 5-6 min hektaryny açyp geçdik-de. O bu ýanky hususy eýçiligi geçmede bir bolşly bir prosesdir. Buny bu başladım diýetirem bu netijesini aldım diýilen zat ýokdur. Adamlar öwrenmeliler. O bilmeýän zadyň etip bolmaýandygyny o men kän düşündirýändirin bunu adamlar buňa köpüsi iş görmäz onu düşünen oklar kabyanna. O bir iş etjek bolsam ilk bilmeliler. O bilme üçin wagt onun tehin sarf etmeliler. O da bir aňly adam däldir. Aňlap adam däl. O hem sabryň yetmeli hem ýadyman ýaltanman o öwrenmeli, nemetmeli. Öwrenler ýaly adamam gerek bolýar ýöne taýda. Paralel taýýardy. Kemede zady o işi bilen adamlar. O şoň üçin bu zatlary başlamyzda da nemedemizde de kemede belili ýöne öğrenemede däl. Şo taýda çoğunlu diýip demedýärdik-de bu nemede. İsrail bilen 3-4 tane kampanya bir de kantutat berýärdi hemem käbir abarudunlar nemedýärdi. O bizim şo töwereklerimiz İsrail'in nemedi alak belki de ondan ama bolýardy. Ýanky Kanadadan atylýan suw bardy. Onuň arastalap şo ekine gitmedi-de. O şolar ýalak o proýekt bardy. Hem realni durmuşa geçmedik bir kıyınlat derler. Yani şu aydiyan da atlımın hem beceti o şu doğrun bizim doğrumuzda adamlar bilgisinin içindedir. Yani tabi Azerbaycan değil mi? Şu tam kodda yaşanlar nemedenler vardır. Şu atmedin diyen oradalar. O yok yani nemedip bilmediler. Onu biz bilen işleşen, şu işlere katnaşan bu topar adamlar vardır olur avat ya köpsü. Qarrydy o ýaşy. Köpsün menkiden nemet men aralarının ýaşydy. Nemetler etip gördüm. Kızıkçay sapara. Taryh Türkmenistanyň nemeti toprak halkyň eline geçmen hususy eýçiligi. Ya şahsy eýçiligi diýin. Geçmen o hojalygy bolup bilmez. İki kin dörtlüğü alak bir aksiyon. Hiç bir cedeli ya da ters demeti bolmalılar. Devletin daha işler nokta. Şunu aytıp vereyim. Devletin bir daha adam işler o yani. O da yani Türkmen
Demetinde variantını devletin hiç buradan işler. Türkmen variantını devletin başına gelen adamlarım size buradan edecek olup baranı. O nerede tuğutlamışsın. Biraz demeden sonra yaltanman bir dinletene işin sonunu gurrun veren. Ne hemşin. O doğru ne hemşin şuna senli. Türkmen'in toprağı halkın eline geçin. Fotoğrafları vermeyen, çoğun cevap tapman, ya cevabını durmuşa geçirmeyen, o sizin millet olmadı mümkünçülüğünüz. Ulu soru alamaktır. Ama şunun için ne için partiye gidiyorsun? O toprağın tenkiden, o eken önümü tenkiden. Senin kullun dehme tapavdun. Senin soru orta çıkan. Şu soru en tek Türkmen koyup bilen yok. Ne için koyup bilen yok? Onun ne metere denildi. Sebeplerini düşünüyorsunuz. Yine şun soru vermeli adamlar da şularını. Tam soýlap görenler, paltaň ekranına. Şonu hem şun ýermenki däl diýip soru berjek adamlar mı? Şulardan soru çıkarmış olar ýaly. İntisap paraga ýeke bir paltadan däl, başga nemelere de geçeri ine halkyň bu ýaşamak üçin, halkyň aladasy üçin aslında bir neme edýärsiň ýaly surat vaat edýärlerde halk üçindi. Halkyň bähwitdi, halk bähwitdi, insanlaryň gowy ýaşamasy üçin diýip edilýän, alınıp barylýan işler bar ýurdun içerisinde. Ne seredin üýüşüp ýogor boýunça ýol kekgändirler ýa-da ýogor edip başga bir zatlar ekgenler şu ýogor edip bir giden insanlary üýşürüp näme üçin üzüm, alma, erik, ýeneläme miweli baglar eklenýär. Ýogor edip bularam gurak gidýär. Buňa da ummasyz çykdy. Hatda özlerine çenli barýarlar şo taýk elleri pirlik ätmenni. Bir gidenem çykdyjy ýanky bir surat sergileýärlerde ortalykda ne biz şeýle halkymyzy şeýle söýýäris, şeýdip bile hemmämiz agzy bir bolup işleýäris, ýeneläme diýip iň soňunda 3 milyon dagandan soň hemmämiz agzy bir bolup aç ýaşaýarys. Hemmämiz agzy bir bolup bir hiç zatsız ýanky palçykyl köçelerden ýöreýärse hemmämiz agzy bir bolup. Evet. Jogawny aýdaýyn. Aha. Şu doğru ýandyn. Onu sonra jok bolýar diýende. Jogawy toprak eýçiliğe geçmer. Döwletiň eline hiç taýdan işlenok. Diýip aýtdymmy? Toprak döwletiň bolsa, döwletiň diýilýän bolsa. O döwlet diýmek halk diýmek. Ýöne toprak döwletiň diýär, onu ýöne döwlet halkyň diýerler. Döwlet beýesi. Şuat bir adam. Döwletiň eline ýogor edip, ýogor etmedik. Uramaly. Şol gurama dony bir ýyl bolmasa ikinji ýyl uramaly. Soň başlygy çalşar, on işleýäni jogap berýän çalşar. Eýesi ýok. Urar, bu ketiler nasos bolmaz. Yerden su alıp bilmediler, ya su getirip bilmediler, bahane kän. Şolong her bir bolanda da gurutup bilýär-de ýa ýol kadam, ya başga da eklenem bolsa. O yer huduza eýçilige geçdi. On eýeti bu yerden näme gadan gitjegini bilýär. No, ýa üzüm marada bir zat aýtdyk da. Üzüm görün çiýigini toptogum çykýar diýerdi. Ne bu da onun bir tarihini aýdyp berýärdi. 1986 ýyllar bolmaly, 87 olmasa mümkin.
O da garaprom döretdiler 85-nji ýyl, 86-njy ýyl. O bizde paxtaçy bolansoň bulan hem bejesi ogry. İş vermediler. Ýöne iş vermediler hem bir kabinet boşatyp berdiler. Paxta da sen jogap berýän diýip maňa da rol demetdiler. Tebi paxta barada hat petek gelse de jogap berip bilýän adam ýokdy, gorkýardylar. Apa diýip gyýryp durandyryn. Zampreden şol beýle naçarlyk kılap gatam şol sen jogap berýän. Şoňa diýip men güdipämem ýok maňa işe berilmän eken soňuldyk boldy. Ýöne naçarlyk kılapkan kabinetini boşatyp berdiler. Sen şutaýda, ýanynda da ýerinde bir adamlyk ýer bar diýip. Onuň men şol Ogru kam diýen aýtdym adyna. Ogru diýip. Onuň ýene ähli Türkmenistanyny öňen önümlüň rentabilitini çykardy. Hemme ekilip bolunjak önüm bar bolsa. Hemme jetiniň sibes doýmasyny, bagatyny, böwrüni, läherini hemme zadyn. O giden prostinler. Onuň bir gün Paxtaly bir metele çykanda ýanyna çağırdy meni. Aliýew Muhtar Huseýn diýerler. Şogat näme? Bota garaprom birinji orun atary. 20 bölüm bilemok bizden ýaşy bir uldurakdyr. Bizden hem salam bolsun. Muhtar Huseýnçe. Şoňa görkezdim. Ne diýdim? O da ekonomist. O da ýanky Sowet Azerbaýjanyň aňry ýanyny dokuz komisar sawkoz we mallarçylyk şoň ekonomist diýen bir wagtlar. Onu düşündirdim. O düşünýär ekonomika näme diýär. Onuň şu protein gortuğundan gitti sıka karşı. O näme sıkağım ojurk öňçe sekretary Gurban Braç Oral. Şoňa görkezip bir şeýle işleýär. Şundanlyk näme diýip. İngemeti şoň içinde önümlüň rentability. Ýa-ni üzüm diýdiň, üzüm düşür. İň peýdalysy. İň peýdalysy, rentability hemme taraply. Şo üzümi näme gitdi de. Onuň o taýda bir gulawnyň çekendir de pakdydan başga bilen meşgul bolmadylar. Şondan soň o set galdy. Hiç näme atberke gelmedi. Jogap gelmedi. O üzüm Türkmenistan üçin iň rentabilini önümlüň birdir. Özüm çöl bardyr. Yani Türkmenistanyň suw baran ok, dämeden ok diýip görün çöllüňiz bar. Yani üzüm üçin şo taý tapylgysyz ýerdir. Ödem Türkmenistanyň üzüminiň Sakarin diýilýär, şekerligi. O dünýede üzüm ekilýän ýerler hemme jet üstündedir. Bu näme diýmek? Wala provosy bar. O şo diametr näçe bolsa, şondan suw aktyrsaň, şondalyk şerap akýa diýmekdir. O seni ýanky tüýjülüğünü normal näme getirmek üçin suw bar ýalarda. Bizde 3-4 tane bir zavod vardı. Şolong spesialitlerini urluşýardyk. O da hududa geçilen orada. Ya şu at Türkmenistan'da müňlerçe diýmeýin, ýöne yüzlerçe şerap çıkarýan, dünýä eksport edýän yüzlerçe şerapçy illeşlemedi. O ýanyna baryp şerapny içetdik. Şolary şirket firma näme bolurdy? Belki de käbiri. Köçären dönerdi. Dünýä belli nämeler bolurdy. Ýöne şerabyň nämesi. O
üdümden hemme zat üdümün çiğdinden yağ alınýar. Şoňa hayran galdım men sapara. Evet. Birinji ede geçdim ol. Çıkma olsa yağ çykýandyr, kädin çiğdinden yağ alýarlar. Ya üdüm emesinden yağ hemem on goýanyp ýanky neme ýynda botdan myjymkalary bardyr. Aha. O maňçy duruşyny protein ne? Diýme. Ýemem bolýar o gaty bolýar. O soğum çıkıp dur, toşoğum çıkıp dur, varene de çıkıp dur. Yani şeyle göklüğüne de dünya talip üdümün soğuğu näme degen ok natural soğuğu. Özüm her gün adamynyň isteýän gady bolýar. Häzir ne paltek geler ata para. Sen her gün gidip ýa her sagatda neme alyp duraňa, egin başalyp duraňa. Ben ne diýme, ben size bir rady yani Türkmeniň düşünjek dili bir düşündüğüm manada size bu näme üçin sizin paltek geldi. O näme üçin yerin halka berilmeýändiginiň sebäplerini dolaylı ýoluyla düşündürjek bolýar. Yani düşünmesi kıynam däl. Sizin bunda gözüňiň öňünde görünip duran zatlar olun ýöne. Bunu bir guşogy gamçylap, zorlap, son korkuň aşağında düşünmedi ýala edilen bolsa ikinji guşok özünden medeni okende. O bu da näme metody. Men dünýäniň Vilnius'un aeroportuna var. Hatay'da samolyottan indi. Aeroport kurulýardy. Şu wagtda bolup durlar test edip görünüp geldi. Fevralyň 4-üne açylýar. Gülýalak aeroport, beş-beşlik. 4-4 diýerler. Türkmen nemeler, Türkler. Özüm yemesi motion diýenmi veya kapasitesi diýenmi? Tagatda 2400 pasajir hyzmat edip bilýär. O da ulu bolmaly 2400 diýmek näme diýmek? Şu wagt Türkmenistanyň Aşgabatdaky aeroportu bardyr. O şoň projekt nemesi? O biziň ýa alyp bilen çeşmelerimiziň beren nemesi? O internetde ýazan çocuklardır. 1600 adam. Bir Türkmenistanyň öz alternatiwyny näme gazetinde 2000 diýip ýazdylar. Ýöne hiç biri 2400 diýen nokta. O diýmek ýa Vilnius'un aeroportu ýa пропускной способности işlewligi diýen türkmençe. O Türkmenistanyňkydan uly. O bahat näçedir o diýen? 50 milyar mı? 50 milyon. 50 milyon. Ödem yüklönçü diýilýärden guruluşçy ýa guron ýa projekt neden guron tawsyran yerli Litwa öz firmasy. Bu näme diýmek? 50 milyon. Ýene özümde aly. Özümde aly. Ýa daşyndan ýanky eksport import edýän abarudynyň käbirlerinden hemme Litwadan çykýanlar şolar hariç galan yerli o eme alýada. O şu taýdaky adamlar aýlygy günlügi guruluşçylyk memeti. O Türkmenistanyňky näçe diýip sonra? 2 milyar 300 milyon dolar. Şimdi şu wagtky onu käbir çeşmeler 2,5 diýerdi. Ýöne biz şu 2 milyar 300 milyonyny hasabalýar. O da 16-njy ýyl talynan bolsa, şoň nemeti inflasiýa diýeli.
ya da Ha. hükümetinin gitmesi demetmesi şu atki şuun pulun 2,5 milyar doları oluyor da yani Vilnius demetinden ödem Vilnius Litvan payitahtı yani pasajir demeti geçen yıl 4.400.000 pasajir işleptirdiler, gelip gidiptir. 4.400.000. Türkmenistan'da 450.000. Şondan 10 etseken, inni täze aeroport bolany kette galýar, diýme köp mümkinçiligi var. Kette bolary bolmaz, näme derler ýöne şol ýalak morçusy var. Diýme 8 milyondan 9 milyona çeldi. Mümkinçilikler var da, aparat etmeli. Ne? Vilnius'un nemetinden Türkmenistan'ınki 50 etse. 50 sana aeroport urup bolýar diýmek bolýar. Yani Vilnius'daki alak, Vilnius'daki yani Litvan payitahty, Международный aeroport. Yönü aeroport değil. Şonun 50 etse ken diýmek 50 sanalık halkara derejetindäki halkara aeroportuny kurup bolýar. Vilnius'a Ýewropanyň merkezi ýaly. Näme? Hem bir zatda talaby Awstriýanyň, Germaniýanyň nemelerinden hiç sarf etdiler. Oktat nemede şolun ýygyna ýetip barýar. Gaty çalt ötüyor. Ine bu ýa-da diýmek 50 bolany. Çünkü Ortaýadyň territoriýasyny geografiýasyny bilýänsiňiz. O Severny Kavkaz diýilýär. Severny Kavkaz Rostovdan başlayan şu taýdan ýokurty Minwodyny, Zadyny, o Ähli Kavkazy, o Ermenistany, Gürjistany, Azerbeýjany, onuň ähli Orta Aziýany doly halkara derejetindäki aeroportlar bilen üçin edip bilýär. Şoň puluny Aşgabatdaky hallara. Ýekapy Aşgabatdaky nemedine. Yok. Deme palatalarına demediler. O taylarına bu fiil edilen yerler var. Ha. Deme 94'ü Azadın Molin o tayına demedeli 94. ýylda aeroportu täzeden gurmak üçin 100 milyon dolar harcadylar. O iksanak ýa güýçlü palata etdiler. Onu täze jaýyny urdular, aeroportu urdular. Alarka diýipde Türkmen alarka var. Şol onun bir İngiliz demeti, İngiliz demesem öz bolmagy mümkin, alarka halkara bir deme firma, böyle engineering firma ýa-da Polymexialak o çadır firma derler. O nirden geleni näme bolany belli del deme derler. 100 milyon harjap Türkmenistanyň ýa-ni Aşgabatyň paýtagynyň
yine de 50 yıl gereğini düşüne diye hatırlatmasını. Şoň üçin şol ýa-ni 94-nji ýylyň proýektinde de 1600 pasajer tagatda morçy suwada. Absurd etmeler. Mümkinçiligi var. Ol 2,5 milyardy harjananlar da ýene de şu 1600. Bu näme diýmek? Bu diýmek ýa aeroportdan gerek gel. Soňky aeroport düýünden gerek geldi. O talap ýok. O talap ýoga bir ödem 2016-njy 2014-nji ýyl talap başlaýarlar da. Şeýler. Soýullara Türkmenistan adatdan naşar ýagdaýda. Yapık kelmeýär. O sen ýa-ni aeroportda hiç şeýli bir türlük nätäçlik ýok da. Hem ýurdun ýapyk, onuň sen tiýaratyň ýapýar da. Özüm bilip ýapýan, şol adatdan naşar ýagdaý şuňda çendim şundan. O taýda ýa-ni 1600 diýýärde, ýa-ni 600 pasajerim tagatda absurd edilen okda. Gerek gel. Yapık döwletde adam barmaýan bolsa, adam çykmaýan bolsa. Oňa ýeterligen bir tähel neme. O günne 10 sanak, 10 sanak reis var diýär. 10 sanak reis bar eken. 10 sanak reis üçin $2,5 milyar. Bu näme şeýle edilýär? Bu oğurluk demeti oğurluğu için edilýär. Türkmen yolbaşçılarının onu yazmam jurnalaktı, bu da ondan ümmeter. Bular hiç hap görmedik. Ağaç göz. Yani kehir var da 40 taman edilýär da. Yanlış bakın. Çok ötelim ağır formatı bolmaly Berdi Muhammedow da. Tevabi oğurluk edilýär da. Dünya hem yerine de bir zatlar edilýär da. Ýöne 50 ise oğurlama üçin bir zady bir manatlyk zady 50 manat. Ýöne berenlerine de ýok. Tap ýaşy. O iketten nereden bolýar? Diýilýär da. 50 bular ýalap şagal bolun okda. O dünýä hiç bir ýerde. O kefen bolmasa bu zatlar ýetip. Ben başta bu unitaby orta buňun ýurtdanlar diýär. Şoň nemesi. Suwutdamaty. Şu unitaby orta diýdiňde ta prany ýadyma düşdi de mekteplerde, bannissalarda hajatxanalar ýok. Şolaryň unitazlary ýokdy. Mekteplerde de. Men pikir edýän şolaryň hemmesini ogurlap satan bolmaly ýa-ni. Onu deme şey dip düşünürmeliler. Tevabi yani turvan takatı bolýar da. Çeşmeň takatı. Takatyndan mutlugy yapıp başka ýana goýbersen o taýky işlat barany o. Bular näp ýa-ni Türkmenistanyň hadinaty şolong 50 geçdi diýdi. Indi ýa Türkmenistanyň büdjetini çok tarihini öwrenirsiňiz bolsa da atlar orta çykar hem beje. Bular bilim bilen hem işi ýok, geljek nesil bilen hem işi ýok. Ýa-ni adamlar hünäri käri bolup bir zat öndürmeli, onuň gatma deger öndürmeli bu millet. Bu millet gatma deger nemetmek üçin okuly, bilimli, kärli, hünärli bolmaly. Onuň üçin bilme, bilme, pul ýatyrmaly. O diýilen zatlar barada düşünjeleriniň düýbünden ýokdugyny büjede teretse görnüp durda. Onu biz ýöri gepleşik etdik de. Biz Norwegiýa, Şwed ýani
Finlandiya'nı misal getirdik de. O Finlandiya'da yılda 20 milyar dolar adından o bilme dine devletin yatırıyor. Yani hususi segmentlerim var da. Onlar olma bilme, araştırma, pul yatırıyorlar da. Milyarlar. Şu olman ötüş olur nokta. O Türkmenistan'da bir yarım resmi diyorlar da. Onun yani 2 kursa var çok yani bazı kursunu böyleyen olur. Bir yarım milyar değerlerinin 250 milyon olur diyetin nokta. Şu pul bilenen 1 milyon çağa o ilim vermeli, bilim vermeli, hüner vermeli. O siz de bir kuşak 10 yıl değilseniz, 3 kuşak 30 yılda şunlar 3 milyon çağını çağlar adam oluyor da o adam oluyor. Yani sizin yaşınızdaki adamlar 3 milyon Türkmeni, kârsiz, hünersiz, o gelecekleri karanlık, bilgisiz, yarım bilgili, yarım cahil koydular. Şunun içinde öz çağlarım var. Şu sisteman, şu uğurluğu, şu nemeni kollap yani içinden öz payını alıp görün. Lönüm çağadı şunun içinde. Bunlar yankı, bunlar keselliğime ne mi diyecek? Bu da atları hem mi cebim? Yani yemeğe seyretsen, statistika seyretsen, bütçede seyretsen, bunu bir düşündürse, hem de görüntü. Aeroportun 2,5 milyarlığını hem de kişi yazmıyor yani şu an internette. Birden yazsa yemekten çıkıyor. Vilnius'un aeroportundan yazın 50 milyarlığını, 50 milyonluğunu görürsünüz. Oraya aeroportundan görürsünüz. Onun videosunu benim gelemde çektim taşından. Bilmedim Abdurrahman Gorkut bilecek mi bilmeyecek mi? Yani gülüyorlar. Ne? Deme onun şular yalak uğurluk vakan. Bular sen yani o odaki çağın bilimli mi, bilimsiz mi, sağ mı, ketel mi, o yollar palçık mı, bekbetleri var mı, paketleri var, diler dağıtlar. Hiç yatırlarını büyüşüne de yeri nokta. Yer vereceğim diyemezler tapara. Sana mülk vereceğim ona asla da diyemezler. O yani partani halkı güymemek için, cahil koymak için ekliyor. O partiden görülen hiç tat yoktur. Türkmenistan'ın partiden peyda gelmesi mümkün değildir. O yeme ben ön bir defa ettim. Parti sistemine o biri spesyalist olsa meçolun biri. O dünyada 5 tane olsa şu 5'in biri. 10 tane olsa onun biri. Çünkü iktisadiyetinden başka da adından o biri spesyalist olsa men çok spesyalisti. Partan ortaya veren hiçbir zat yoktur. Böyle uğrattık aytan tapara. Ziyan verip gitti de. Yani bunu bari yala edip bu ülkelerinin bir demeti vardı, mümkünçülüğü vardı. Ehli Sovet Soyuzu o Dalok Sabarotu deyip bir yani iktisadi emede şunun talgıtları vardı. O talgıtlar neye salınıyordu? Arağa salınıyordu. Arağın 1 litri 4 köpüktü. Yani onu 60 köpükten satıyorlardı. Yani yarım litre. Yani arağın o Arap var. Koğuren zaten. Şu 1 litrenin Sibis doyması Sovet dövründen 4 köpüktü. 4 köpük. O yani yarım litreni 2 manat 75 köpükten. O da ardan. Dünya demetinde ardan oluyordu. O galanı talgıt. Yani şu nalok sabarotu değil yani. Şol oraya tabaktan, araktan yığınanın pulları onun şu partiye yani respublikaları şu partini stimüle edecek olup subvensiyon veriyorlar. O Sovet Soyuzu yıkılınca o yok var.
30 de sen ekologiyan hatap eden ok, sen bilimsiz galanın hatap eden ok. Sen kesel bolanın hatap eden ok. Wagtyny itirenim hasap eden o. O yöne yani adam yalak demeden de bir yaşap bileri yalak. O käbirleri plancay gurondurlar. Dahodalın vaktları. Ya tolor yalak mümkünçülük görer yalak ediyorlar. O da yani katı neme. Ya lokan elpeli neme yok. O da hemmek şey değil. Yani bir katlacık kol yandır. Bir gadirden kalkoz başlığa bu kol tirne çenni diyeni yalak. Ama ne? Şonnalık, şu duruşunum, şu status quo'nu saklama için o şu at parti çok çinirdir. Başka da düşünler. O bilmeyi köröldönüm çok için, sağlığı köröldönüm çok için, yurdum yapıklığım çok içindir. İnternetim yokluğum. Bu reallik uğurluk nerede var? Ben bir manat harcaman 50 etti. Burada görkün 50 etti. Uğurlap biliyken sen bu zatlar bilen ne işim olur? O sen kağıtı özünü bir kustanak deme arkasına yer çalar yalak edip sana koşup aydar yalak edersin. Bir kustanağını özünü arkadan ettirersin. O 4-5 tane şu zatları kozgamazlığı için biri şunu kellesine ağırdıp ya da İlnal başladığı üstüne hücum edin deyip o varatarları vardı, dervözçüleri, onları jurnalist değil yani, propagandistleri. Ona şey deyip o ekipler kurulun. Ağırdan gelen setti ama. O bu aeroportun biri. Köşküm çok. Köyle vurdular ha, Safar abi, çölün ortasında. Hemen uğurluktu, başka işte. Ödem indi ne aylak golü, ne şulon kuronda atları vardı. Şulon hem de cehni yıkanın Türkmen cemiyeti için peydaldı. İktisadiyet için peydaldı. Sebebi yani kurulan aeroportta Türkmen'da. Şunu taklamak için buraya ödüleri kazanıp bilen o samolot uçmayan yerde aeroport pul kazanır. O taklamak için yine de halktan, ücretten pul almalıdır. Atellerim şunu alattır. Yıksan yani komunal harcamadan ortadan ayrılıyor da. Ya da şunu $1 satanın peydallar. Bunun edip görün dağıtlarına adamın ımhağı da çılar yalan derler. O 50 etti bir kımmat edip bir zat demedir mi? Sabam gelip Safar abi adam. Ne şunu şu adayda otursa şu şeyli değil. Deyip bilen adam olsa da ekran aklına boş. Yani şunun içinde yanlış var olsa. Yani şunun $2,5 milyar aeroport kurunum. Şu gerek geldiğinden düşünürüp bilen olsa, ya gerektiğini düşünürüp bilen adam var olsa, çıkıp bunu bir cevap vermeli. O bunu halka batınına aylıp vermeli adamlar vardı. O jurnalist değil yani. Ben jurnalist yok diyene. Katuriyalarda. O sıfatları Safar'a aylıp vermeliler. Aeroport kuruyan. Bunu ayıtmalılar. O Zamanında. Urca kolp yok anlar ayıtmalı. O kurun sonları ayıtmalı. Deme gerekti. Ya bu topar ateller vardır. O yurdum yap. O ateller deme gerekti. Halkın garip. Halkın garip. Bilmem yok, yiyişem yok. Bu zatlarım halk sorgulanır. O men apazitaner değilim sorgulanır. O ben aktivist diyenim.
Ya men döwletiň howpsuzlygyny gorayan diýenim toğrany. Ne? Şu ne döwleti howpsuzlygyny gorayan bolsaňyz, ne? Sizler şu arda ne Türkmenistan'a yani näçe ýyl 16-njy ýyl 14-nji ýyl haçan gurulan bolsa şo ýyl Türkmenistan Bluryalyk aeroportu gerek geldi menden. O ähli bilgim, kompetensiyam, namysym, wujdanym bilen aýdýan. Gerek geldi. Gerek geldiğini özlerim tubut ediyorlardı. O gerek bolsa o morşun tartardı. O tağatta 1600 adam, o bir de az bolýar. 2000 olmaly, 3000 olmaly. Diýmeler. O 1600 gelen nokta. 1600'lük aeroport bardy para. Eger sen saljak bolsaň 2400'lük ýa-da ondan artyrak aeroport salmaly. 500'lük kan günde 13 reis uçýan aeroportda olar ýalak deme näme gerek? Gerek ýok. Gerek ýok. Yani şu nemeden aýtýanna, ýanky aeroportun salynşynyň ýalandygyny aýtjak bolýarna, ýanky ogurluk etmek üçin eger sen täze aeroport ähtiýaç bar ýaly edip salýarlar-da. Ýöne öňkü aeroportuň işleýiş kapasitesi häzirki bilen aýny derejede. Sen eger bir zat täze etjek bolsaň öňküsinden has ütdeşik etmek üçin täzelýän ony. Deme berde başka bir düýp deme wada bizim üstünden atlak geçen dememiz wada. O aeroport kurmak hökümetiň işleri. Şu etmek hökümetiň işleri. Hökümetiň işi näme? Hökümetiň işi yani yetişip gelen ýetile alym bilim haglyk o olong ýa-da ýoly kommunikasiýasy interneti üçin bolmaly. O bir ikinji ýa Türkmenistana şu neçendi hem üçin iki kurs var. Türkmen manady hem üçin konvertiruň eder. Şu üçin şu datları ýykyp etmek üçin. O konvertasyony etmek kynmy? Men size ne ekonomist bolamsoň maňa 6 ay berin böyle şu atkaýlan duran neme vardır. Topul Türkmenistan'ın içinden aýlanan günü sen ya konvertasyonda rahat edip baş bilýän. Ýa 6 aýyň içinde. Hiç demesi. Ya iqtisadiýaty galdyrdım, ýyktym, demetdim, revolýusiýa etdim diýip görmek gerek. Geri ýok. Şu wagtga akyp duran zatlar bar. Gadak ýandyr. Başga bir önümler demediýändir. Ne şolong hem bejeti, ýa Merkez Bankyň üstünden geçdi. O şu taýda 2 gün taklan hazap kitap edýänçe 3 gün taklan geçdi. O Türkmenistanyň manady öz-özünden konvertatsiýa bolup gidýär. Oňa bir 3 gün hiç adam gerek geldi. Ýöne Türkmenistanyň bank sistemasy ýokdur. Ýöne bank jaýy bardyr. İşgärleri var, jaýy bar. Adamlar var. O başka da şolong şu leçendi guran zadynyň hemmejeti diňe ogru üçin diýen 99% şeyledir. 1% ýene de neme goýýar. Ähtiýaçdan diýip. Galan hemmejeti ogru. Gerek bolaýanda da bular etmeliler. Hökümet etmeliler. Hökümetiň işleri. Halktan istew bolmaly tapara her bir zata halktan istew bolan wagt hemem halkyň näme ähtiýaçlygy bar, iň zerurda. Sen şu wagt
halkyň bir owalarymyz %70'i owa yerlerinden warat diýärse, Türkmenistanyň owalaryň içine adam girer ýa-da. Sen halkyň mätäçlik çekýän zady şu wagt ýollar, mektepler, ýene-de başga şolar ýaly sosial hyzmatlary. Halkyň mätäçlik çekýän zady saglyk hyzmatlary. Sen o zatlary etmän başga bir zat ýa-ni aeroport salýan bolsa, bu demek halk üçin däl. Halk ortada ýok ekeni, ýa-ni ýaşaýjylar, watandaşlar ýok hasabynda görülýär. Näme bunu umumy görürüm bolmady ýaly. Men bu zatlary sifra öwüp bereň. Ödem ýalňyş ýer bar bolsa, men ýa-ni maňa kim opponent boljak bolsa, şolary men söz hakyny tanıyan o ýalňyş bolsam boynumy oýup bilsem boynumy balan, ýöne ýalňyş däldigini bilýän. Şular 30 ýyllar, soňky 30 ýyllar büdjetden ılma bilme, saglyga onuň etkeri näme gitmeli pulun muktary 300 milyar dolar üstünden şondan o kendi geçýärdi. Ýöne mektepler üçin, bilim, ılım demesi üçin 250 milyardyň üstünde dolar. O şulon başga dada ya oğurlamak için harcan. Başka dada keklinin için demeden okulur. Diňe oğurluk için demet ýaly. Bolmasa aeroport näme gerek? Özüm bu derecede adamın ıntabı olur. Yani 50 milyonu aeroport kurun, villutu, firma, yani kazanç eden neldir? Kâr alın neldir? Adından 20-25% kârdır. Yeter. Özüm şu kârım, şu pulum hem becedi, yani şu yurdun içinde kalıyor. Türkmenistan'la onu salyanam yabancı. Pulum gidiyen yerim başka. Sen injinerin işlerine o otaydı. Sen malum kullanılır. Bu yani adamla yakalaşması ya itfalan o mesele neyle yakalaşıyor. Bu da o Yemenli aeroportu 10-20 milyon kalmadı. Tüm talyalar, ha? Oh. 24. 25. O diyem talap bolon soň talyada. O talap bolon soň hadap kitabı var. Näme getirýär, näme götürýär? Açykdyr adam hemme zatlar tapara olaryň. Açyk Näme çykany, näme alınany. Yok aeroport işlerini yak aeroport del. Döwletiň ya zuwty näme istendik. Demetniň hatap kitabı vardır. Ol biýony howadan nemediler no? Ya girdesi vardır. O çıktıcısı vardır. O zatlar biri hatavını göre diýer. Döwletiň bir ýerinden sorup alynan zat ýok. Türkmenistana şeýledir öýdi diýer. O hemmedan kökünü uru diýerler. Ne bulon emeti katı hopurlar. Bu adamlar yani emeti bulonlar yollaş olmadı hopurlar. İş etmedi hopurlar. Ve iş bilen adam bulur yalaklar etmedi. Mümkün ne? Yani çalı anırtınına ağrına amıtı vücudani ahlakı olan adam bekmedi. Bu pulların bu yönlükü de şu çağacıklan pulu. Şu tovatların adamlar var. Var işte. Şolun pulu. Bu intabı değil intapsızlık mı ne? Hiç yerigim tığdırıp bile yok. Ondan şuraya alaklanıp arkada ayat bilen o zaman. Çünkü
elimde şey diye başka demem yok. Şey düşündüremesen diýelim. Hayran kaldırýar Sapar ağa. Soňa mine milli howpsuzlyk barada aýtdyňyz da ýaňy bolýan. Milli howpsuzlygy neş taýdan näme habar berýäs bizne? Türkmenistana döwleti howp salýanlar bar. Sizin gönümün ýanyňyzda, garşyňyzda. Ýaraňyzda dur. Türkmen döwletini howp salýan, gelejegini ýok edip duran. Bu gaty Egerde hakykatdan hem işleýän bolsalar. Suwtnamalaram bar. o bir ýeke näme däl ýanky bir millet bolmasy üçin bir milli bir duýusy bolmaly. Onun forumlu bolmaly. Bir sosial demede de ýöne gallym urdum däller. Bu ýa millet bolup bolanokda beýle bolsa bir ýöne gaýnsy owy diýdimi? Şolar ýalyk bir başga baratdy bir zat bolýar-da. O siz ýanky çağalaryň gelejegini men aýdyp oturan zatlar bar şu büdjet diýdimi? Şol zatlaryň hemmejesi bizim çağalamyzyň bizim men özüm demedem okda şu taýdak döwletde men meclisde men halk maslahatyna oturýan ýene adamlar bar, oturan adamlar bar. Şolaryň çağalaryň bu beýlek çağalan ýalyk. Şolaryň gelejegi şolaryň ýok etmegi bile ýok bolýar-da. Raýlaşmada bu zatlar. O bunu düşünýän adam ýok. Nemesi? O men ýazjy, men pozjy, men o şu zatlary düşündirmän iki şey. O demek ýok-da. O näýle bir adamyň namusyna, wujdaняna bu zatlar tigdirip bolýar. Men bunu gödüňe getirip bilemok-da. O halkam bilýän bilmeýäni kesin çıkarma bu zatları ýuwdup ýördi. Näme ýuwdup bolýar? Bu ýa döwlet bolar o. O sizin millet bolup bilýän. O ýetirden bolup bilýän, o ýetirinde öz eliňiz bilen ýok edýär. O ýetir ýetişdirmesen ýetir bolmaz. Oňdy. Şuda adam bar Sapar ağa, ýene 5 ýyl bundan halk bilýän däldir belki bu zatlary diýeli. Hemde onu ananaly da 5 ýyl bundan ýöne. Şu geçen 5 ýylyň içerisinde aýdylan zatlar gatykärne Milli Halat Etiş Komitesi tarapyndan bir giden Türkmenistanyň içerisindäki ähli problemalary, ähli edilen, ogurlanan şu halka bir ýerde bir zat edilen bolsa aýdylyp çykyldylar. Indi şeýle bir zat çykýar Sapar ağa, egerde sen öň bilmeýän bolsaň, onuň garşysyna neme dip hereket edip bilen oldu. Ine halk öň bilen o eken diýilýär. Indi bu 5 ýylyň içerisinde bilýär halk. Hemmeti bilmese de %50'si iňadyndan bilýär nämäniň nämedigini, näme bolandygyny. Indi şeýle bir zat çykýar, sen bilibem. Garşydaşyňa setini çykarmaýan bolsaň, bu gerek senin garşydaşyňa hasam neme berýän, el berýäňde, ýanky bu meni tanaýar, indi bilýär, ýöne bilse de sesini çykaranok diýmek menden gorkýar, men muny etjegim edipdir nekenimi. Indi mundan soňra bana näme etsem alybermeli mundan diýärdi. Elini işlendirýär diýärdi. Elini işlendirýär. Hawa sen ilki 5 ýyl mundan belki de eýle däl bolup biler sebäbi hiç zatdan habaryň ýok. Ýöne indi senin halkyň hemme zatdan habarynyň bardygyny şolaram bilýärler. Soň halkyň habary bar bolsa näme üçin halk garşy giden ok diýip soraw berýändir, olaram özlerinde. Bu halk hemme zat öwrenýär, ýöne bize hiç zat diýen oklar. Ýene döwletiň bu zatlary görmeli guruluşlary bar. Döwlet bir topar döwlet guruluşlarynyň baratdyr. Bu näp hazinaty bar, büdjet diýilýär. Şeýle. Bu howpsuzlygy bar. Bu etkeri bar.
Bu o iqtisadiyetçisi var, bu bankın eyeleri var. Bu yankı premier ministri var, zampriyetleri var, bu prezidentleri var, bu meclisi var. Bada var. No. Olurdu ne ses çıkıyor. Olurum bir neme, onun bu zatları yani öğretiyen öğretmeli, oku bilim demeler atlar var. Üniversite var mı var? İnstitut var mı var? O neyem akademi de pur topur akademi var mı var? O bunun 20-25 tanesi var. Yani yukarı bilim değil yani adi, yukarı bilim. Bunun içinde yani şu zatları, o neyem edilmeli öğretiyen ilimler, bilimler var için. Onun aeroport net kurmalı diyen injinerleri öğretiyen de var. O. Olurdu çıkan o. O partayı yapıyorum bilmeyen bilir. Hiç bir demesi yok da vurulun. Okutmadan, demetmeden parti meydanlarını çıkarmadan parti bilirdi. Yani hemen cemiyetin kaymağını demet görün adamlar var. O kararman bilirler. Bu zatları ne yapmış biliyor. Giden iqtisadi institut var. Adet var. Yüzlerce spesialist yetiştirip yani raport veriyorlar. O adamlar okuvarlık deyip paratını alıyorlar. 10 munglat, 100 munglat, 50 munglat doldurlar. Rutin neymiş? Ben reaktör, ben proreaktör, ben dekan, ben davkavidir deyip görün adamlar var. O ben ilim derecem kandidat, doktor, akademik deyip görün adam var için. O size ne mi çıkıyor? Sizin çağırlığınızda şu demen içinde, şu bakkan içinde başka yerde olup bilmeyen. O bizde yani milli şuurumuzu, dememizi uyurmalı. Başkaça millet olup bilmeyen. O bir bilen zaydar karşı taraftan reaksiyon olmasa, neme olmasa aeroportunu bir yıkıp verelim. Ha? Ya üzümümüzü bir yıkıp verelim. Ya yerimizi bize verelim. Yer değil yani zat biz muhut verecek korumuzu almadığın için uğraşı almadı. Gerek olsa kan yok şu varlardı. O kanı dökmen, uğraşman, nemetmen o yeriniz tarla diğerlerine, Türkler tarla diğerler. Meydan var. O bırak neme dersiniz olur, vatan var. Canınızı yakarsınız, zekmedin findirersiniz. O gerek olsa kanınızı dökersiniz, vatanı uğurlar. Vatanlı uğursunuz. Bunun mesela şu vattı, Türkmenistan. Türkmenler vatanı diğer yerlerim der. Yer senki der. Yeri yok olsa vatanı yok demek bolýar bolsa para aslında senin yerin halkın yeri yok bolsa demek olanın vatan değil demek bolýar. Şeyle bolmaly kadiyan meni aslında. Sen yaşayan bolsaň yerin bolmasy gerek. Sorawlar var bolsa soraw alaly neme? O sorawlar hemem pul yatıran illeşlerimiz var bu taýda hemmesine minnetdarlyk bildirýäris berdim yardım edenleriniz üçin. Kiýsäňize bereket illeşler. O sağ olun. Sapara bugün 12 ýanwar ekeni hatyra uny bugün. O birleşgende beren ayet dualary. O kabul bolsun o. Şonam ýatdan çykartdylar ne sapara 12 ýanwar hatyra güni aýyrdylar şonu. Ýok şol şu wagt. Be
Şonu ayırdylar. Onun bir nemesini ýaýradypdyrlar. Maşmaşyny şol aýraýan döwürlerinde ýurdun içindedik ol. Ay şol nemeden, forsiýetden jaň edipdir eken Putin diýe. Aýyndy beýdip ýatlap nemedip görmäňindi nemedäň diýip aýdypdyr. Geçäňindi şonu ýatlap görmäň diýip aýdanmyşyn. Putin ondan soň aýranmyşyn şonu şey diýip. Kim? Maşmaşyna seni aýratdylar da. Ýa-ni Gurwan Gulýňky däp halkyň hatyra unnur, halk bu zatlary ýadyndan çykarmaz. O halk kerendir, halk buny ýa Gurwan Gulsyny ýa plan Gulsyny oňa seretmez, halk halkdyr. O halk bu zatlary ýadyndan çykarmýar. Näten ýatlyan bolsa buny ýatlyan badyr. O ýatlamalar o geçmiş bolmadyň geleceği bolýan däldi. Şoň üçin bu oýunlara oýun bolup ýörseňiz siziň üstüňizde nähili oýunlaryň ediljegini näşe aeroport görkezýändir. Şu asyryň afýorasy deme. Şoňa kim gatnaşan bolsa Şoňa ters bilim. Yo bu keten buny dolanır, aşağı düşer zat dip beyt karışmalar keten orada. O dargıttılar size bu tek faturası çıkar yani bu vergiler var. Bunu näçe vergidennem tek bilem yok. Halktan gidilýärler. O yani hökümetin bu zatlary akwam dip soraw bermeliler özlerine o sorawam yok. O edilýän işlere yani hökümetin edilecek işler derler. O hökümetin etmeli işleri var. O işler golanyny duvara nokta. O zatlar aýlganç mene aýlgaç pada berýär. O iýleşlemde näme diýe onu ne? Reaktörlerini tereder. Deme soruňyz ýok bolsa bu toraýl adamlar ýadada oturmaly. hawa wagtymda mesaj aldy. Çemlätdiler. Yani onu aýdan oklar o tek erdani näme bolany o Gurwan Gula tapşyrdyk merdany biz Gurwan Guldan sorar soňra. O merdana näme bolsa senem atyk çogluklarym bardyr saňa şolara şoň 10 estesi 100 estesi bolar. Halk bu zatlary ýadyndan çykarar undory ben hiç o bir ýadymyzdan ölüp gider neme ders bolun demet halk bunu ýadyndan çykarmýar. O bu zatlar indiden soň ýoň näme bolan bolsa demedir bolun ýöne indiden soň bu zatlary hiç unutmaz. Näme bilen Gurwan Guly jogap berýär. Çağıran çoğulun tohum bir tüycüm bilen jogap berýär. O başka da jogap bermeli nemelen kendir o dünýäni. Toğra jogap berýär. Sizden sorar. Çok gerek yok. Halk güýçlü zat çapara, halk unutmaýar. Bir adam unutup biler, ýadyndan çykaryp biler, bagyşlap biler ýöne halk bagyşlamaýar, unutmaýar, ýadyndan hem çykarmaýar.
halkyň içinde mydama öýkö kinesi, ary mydama ýaşaýandyr halkyň içinde bir gün wagtyny getiren wagtyny alam. Halklar şeyledir, tarihte de şeyle bolan. 50 ýyldan soň men Siriýada başgalaty 53 ýyl, 54 ýyl hökmürawan boldular da. Bravo. 10 şunun içinde belli oldu. Madarından çıkarıp yaktılar diýärdi. Şeyde mi? Madarından çıkarıp. Halk şeyle. O halkam ne Türkmen kıyalak cahil boylan nemeti var. Halk yadına çıkarayanlardır. Bolya illeşler sağ olun. Sağlıkta görüşeliyik. Bolýar, sag bolun illeşler.